Esselamu aleyküm aziz izleyiciler. Selamu aleyküm Sapar ağa. Ha, salam, salam. Kemine. İyileştir. Selamun aleyküm. Buyur Kemine. Kovmuşsunuz Sapar ağa. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Bugün hemen gurur edelikin Sapar Kemine. ağa yine bugün size çağırdım. Geçen ama o Hamra'dan çağırdım ben bu taya. Kavir zatları anıklayıp geçmesek. O Tuğul. taze Türkmenistan'a e, näme diýerler ona? O yumuk gözler bilen barmak o işler kıyınlaştıracağı menzeýär şonuň üçin. Häzirden şu işi aňyrsyn wersine ýetmeli. Diktaturanyň döreýişi diýär. İlleşler size diktaturanyň nädip döreýänligini bir hil taryhy, çyzgy nemesinde bir kiçirek neme taýarladyk. Animasiýalykrak. Şonuň üstüne ine sapara bilen gürleşeriz we azyrak çuňgurlaýyn. O girer hem siz hem görürsünüz, düşünersiniz yine 30 ýyldan bäri näçin o diktatura ayakta we hiç kim o şoňa garşylyk görkezip bilen ok we garşylyk görkezenleriň başyna nämeler geldi. Şo zatlary barada o gurrun eder, o gaty gyzykly boljakdyr hökmen suratda galyň. Ve şo arada men birinji nämäni görkezeýin. Sapara ildeşlerimiz hem ýowaş-ýowaş toplanyberer. Siz hem o arada o azyrak bir gurrun berin. Ine Valeri Achirtsov diýerler Sapara. Valeri Achirtsov o nämeler etdi? Türkmenistana nireden geldi? Şu arada gysgajak bir aýdyp geçseňiz, bu neme görnüşinde bolan üçin. Valeri Açırtov Türkmenistan'a bilmedim Orsiye'din tam boğuk mu? Şoror yalak bir yerine ne gelen olmalı. Öyle iyi yaşkan geldi. Küle kamtamol nemesinde işlen toňum kamtamolun orga derinden soňum Ska partiýan orga del diye orga del bolanno yani kurumaçılığa delil de yani ehli kadrları tayinleyen o fatavını yürüyen yetiştiren o çalışan ayıran o rapatlarını o yemediyen yani kadr sistemasında Sovet nemesinin yani partinin aparatta hasemeter onun yolbaşı vüzifeleerdäki nemelerin hemmejesiniň 2-3 tane zapasnoy bolýanlar. Yani bir ministr bolsa, ikinji kim ministr bolmaly, şoň zapas bardyr. Onu hiç kim bilen ok, o neme bilýändir. Orga del bilýändir, onu her ministerstwoda, yani kärhanalarda birinji delip bir adel bolýandir. Şolor şo kadr nemeleriniň kartçyklaryny ýörüdýär, hatap kitabyny o soň o bir zat bolaýanlar şoňa zapasny oynamelerine çenli elbide ama taýin nemede işleýärler-de bu ähli Türkmenistan boýunça şeýledir oblastlarda da ýa-ni welaýetlarda da sistema şoňa ýalakdyr, ýöne ikinji urunnak sistemadyr. Şoň üçin orga derläki işleýänler nemesi Türkmenistanyň ähli kadr potensialini elini 5 barmagy ýalak bilýändir. O kimden George kim yani inamdar kim inamsy o yani kim Sovet nemesine layal kim layal nel o aňyrdan gelýän nemesi nähide o da KGB bilen baglydyr. KGB'ň nemesinde adresini büro dip bir zat bardyr. O adresini büro bolsa o şuat käre düşünceler oyunçu ya indi bol düşünceler oyunçu big data yani o barada danlyk diýen ýalak adam barada hemme danly her kim barada hemme danlylar bolmaly yani üstünden danoz edilen boldy şo taýyk bar ýa-da onuň her ministerstwoda yani döwlet edaralarynyň nemesinde arhivni addelip ýörüýär. Arhivleşdirilen bir addel vardır. Şonuň hemmejesi bir nemede işleýändir. Birinji addel arhiw addel, onu orga addel
O yani onun atçotnusu var. Yani katavat berşim öz sisteması vardır. Hmm. Hem cetem yani yapık rejimde edilýändir bu zatlar. Şoň üçin Türkmenistanyň ähli kadyr potensialini o nemede sıkan nemetinde orgaderin oturan adamlar hem beladını görüp oturundu. Yani buların Türkmenistan'ı üyüşüp yankı merkeze matkwan birinci adderlerin nemetine de gidiyendir. Soňy o hem yerde bir yerlerde birleşýär. Hmm. Bu sistemasy akıllı başlı oturdulan nemedir. O bu da atlara düşünmen, şunu yıkman, tane devlet kurduk, kuracak deyip demedik. Bir sorun bu da atlar. O şu duruşunu kallı, yani bu at yok siyalak, onlarlak işleyenlerdir. Başka fonksiyon yerine getiriyendir. Yönü bunu yani katı edip bulunurlar da. O modifikasiya etdiler. O Türkmenistan'ın Bilmedim nemesi bu boýunça. adına modifikasyonu mu ya da Türkmen varyantı oldu mu? O Burada bollu o yönü aralıkta bir demelik oldu da. Yani Sovyet Sovyeti yıkılayan uğrunda yani o merkezem dargadı da. bular galdy ondan soň. O 4-5 yıl hiç daha düşünme diyalog yerde oldu da. O Nasıl Türkmen'in erkinliği o oldu da. O da 95 yıla çenni rak oldu da. Şoňa çenni toparlanıp bilmedi. Sovyet nemesinin yankı yıkılış nemesi. Soňra bular öýler toparladylar. Sapara. O indi dowam edelde şunu neme o has bir adama çuňury ýermälse biz bu taýda bir näçe adam ele aljak bolýar. Sine yankı o orgat del diýdiňiz, o kadrlar gowtanaýa diýdiňiz. Indi getiren ine kadrlar vardı ine şolardan iksansy ýyldaşlarına bu tanış adamlardır. Aleksandr Jadanow var we Viktor Khramov diýip bar ine. O Valeri Achirtsov ine bu iki adam yeneden başka adamlar var ya, ona sağdarak olsun deyip o şuna menzeş ettik yani en o nemelerinden o azı değişi güçlü olanlarından diyeli bular şu an Jadan ve Qarrab gutarıp duruyor yani Hramfam en son nemelerinde o nemeğin içinde arassaçılık işini geçiriyormuş özünün izini arasalayan olmalı KGB'nın arşivinde Türkmenistan'ın içindeki. Şon ýaly işler alyp barýar ýene Sapara ýene bu Hramovlary nädip getirdiler o bilýän bolsaňyz Almurada azrak ýakynrakdan bilýärdi-de buna. Oňa da sorarys. Hramovy kän bir tanışlygym demem ýok. Hiç ýerde men ýa ketişen ýerim ýok. Ýöne şol organdelyň içindäki adamlar bilen hemme jeti Jadan organdel del upravdylam ýa-ni ýazfyň Turotürk erteňetiri bolýar da upravdylam. Hojalyk işleri dermanna çenli, ýiyecek nemetine çenli şol nemet ýan bolmaly. Özüm janyny diňe şoňadan ýan bolmaly. Ýa. O Bimek o Niyazow ine ýörüýte döredipdirler diýip aýtsam boljak da işte. ya yol döremenen bilýärdi. Ýanky şu 4-5 ýyl nemeti var da. Biz onu bir çekeleşik wadyny bilýärdik. 94-nji ýylyň 29-njy iýuluna o bir uly döwlet ýygnagy bolmaly şonda da ya o tarafa ya bu tarafa bolmaly diýilen neme mışmışy göwerdiler de. Ola bizim gulumda ýetýän orta mışmış bir ýerden göwerdiler normalda. Yani halkın yani reaksiýasyny barlamak üçin bolmagy mümkin. O ýöne şu döwürde ýa 3-4 topor badyry metemelim görünýär de.
Yani käti vakti bırak, käti passi bırak, käti yorgun altından, o saman altından tu öwürýär. Ýöne bir nemelik bar. Bir iş adamı bolansoň o zatlar bilen tän işimiz ýok. Ýöne şu ýani mış öwürlerini teňem gulaňa gelýär-de onu gorunu bolanokda. Ýöne oyun bizim üstümizde oynalýanlygyny bilýär. O tebä şu ýemäni paýdy gelmäredi we aljak bolýarlar da. Şoň daşyna o şoň komandasy, menem şoň komandaň içinde. O şonu aljak bolýarlar, onuň ýene de Nadar Toýlyç ýa-ni Nevtagadyň nemesi bar da. O şonu iş dünýäsinde esasy ýa-ni Türkmenistanyň ekonomikasynyň 95-98% bolýar da. Nevtagad bilen ýa-ni o hojuluk pромышленность diýilýär de, o hojulugyň bäl, o hojulugyň gaýtadan işleýän görünçligi bilen bilede. Onu ikisini goşýan bolyn Türkmenistanyň barty ýa-ni bolýar. Onun galanlary ýa-ni minçdirap ýa-ni çoňa meňdeş bol topar. Ya da Ministerstvo образования, торговля. Şol realakda galýar da aňyrda. Ýönümçük bäl olur. O ýönümlüm däl. Ne şoň nemesini başyny o çalşyrmaly. Ýalarakmış o onuň ýa-ni paýdy geldi bilýärdi buny. Onu gürleşýärdi. O siz arkaýyn olun men kellem orta şol ödüm karşıdaşımızın Açırtov ve şoň komandasy daşta urundu bir topar neme var da adam var. Olara ben mejetem bir de tanýas on atlaryny aýdyp oturmaly. O ýa-ni şu köýle partiýanyň nemäni ýa öz nemelerini dikeltmeli. Bolmasa 89-dan 94-de çenli ýönümçülük dominir de diýär-de. Ýani public sector diýerler. Ya şu neme sizin düşünce dilinizde şo bolýar da. Ýönümçülük, hakiki ýönümçülük de. O ýani siýasy neme bilen kändir işem ýok, demesem ýok. O ýönümçülük adam bolýar. O siýasatda bally gurrunlaryna zatlaryna hiç ýerde ulokga barýanam ýok, dinleýänem ýok, ulokan bir siýasatam ýok o döwürde. O şu Türkmen var nemeni niýaty Türkmen başetjek bolup o ýa dörejülik adamlar bar diýär, şolar ýa neme galla. Onda sapara biz şo taýa dogry gideli. Awa ýene biz diktaturanyň nemesini görkezjek bolýas, ulu suratyny. Ýene Açyrtov geldi, ondan soňra o iň ýakyn o güýçli nemelerini toplady. Ondan soň nähili guruldy bu. Ve ondan soňra şunun ýalyrak bir şekil aldy. Ya bu taýda kimler var? Umnov var, soň Kulov var, Durdiýew var, Makarov var, ondan soň Muhammedow diýen bir şahs var. O soňraklardan ýetişdirildi. Burada demek sözüň bölün, bulan köpüsü gatty soň çykan nemedir? Ýani bular ikinji etapda, üçünji etapda. O şu izidirlik, o tarih izidirlik boýunça yerleşdirilen bu taýda. Buny ýani buny sizin dilinizde ýaş oğlanlaryň nemesinde düşünjesinde düşündürjek bolanda aňsat düşünýärler. O neme bolýar? Ýöne biz buň içinde bile ýaşap demekdik de. O neme ilk ulak bular görejülik adamlar ele geçirdiler de. Nähilek ele geçirdiler, onuň öýüdi ele geçdi de. Ýani her kim birda tantamat da. Olar ne dörejülik adamny öýüdüm bilýär. Ýani onuň bağlary ýok da. Ýani sağ son ot bağlaram ýok. Ýani pul toýdan toýa atnak pul gadan aýmasa ulokan gadan eme diýilen zat ýok. Ýa-da ýazdy şahir neme bolsa
Olağan bir yankı kazanç nemeti o diyen değerler. Doğru mükkap paraya bağlar doğru nemetine geçip paraya da. Şu doğru katı aktivite. Kekten 9. yıldan beri yani hususiyetçilik, kooperatifler, dağıtlar işler başlattı da. Her kim kazanç peşinde. Onun bu görücülük nemede kaldı da, havada kaldı. Bunlar yani devletten nemlenmese başka dağıttan nemlen oranı oklar blokan ya da tüccarete gitmeli. Onların onu başarayanı var, başarmayanı ondan o kendine. Onun bunu ulandı niyad katı edu ulandı. Bunları yer paylak bir. Yani şu Bekir'den yazıcılara en goğu yerlerden paylak verdiler. Bunların allarına övüye nemere. Onun ekrançılığı için yer verecek diye demedik. Onun nemedecek olup. Şu övü neme şu yemeğin şey başladılar da. Adam yörütü körüklerler. Çin'de nemeti var da. Yani viduşları olmalı. Yödödüne bolyan nemede proses derler bu da. Dirijörleri olmalı. Onun yani şun pre-sekreterleri yani nemen metbugatın koroyunu niyadıstan yani kene in koroya adamlar metbugat sekreterleri dağıtlar oluyor da. Şular tuğcur başladılar da bu övgüler dağıtlar da yani bulağın lending deryalarım derler köpüsünden. Kudayet hakladım. Onun o kaptalından yani Komünistik Parti yani Brun'un Demokratik Parti ettiler de başına o çok musayif tip yung Institut Komünizma, Leninizma deyip bir institut var da. O şon rektör diyemezdi, direktör mü? Şonu Demokratik Parti'nin başı etip koydular da. O da şeyle vursucuk ne o oncuk musayifin demelerini tehete demelerde YouTube'da da attı vursun. O Türklerin yeten derecesi Hudayet haklasın. Onun bizim Urkal koygaçlığımız vardı Murat Bey soğuk deyip. Ula onu beter. Onun Murat Garrif deyip bir vardı. O ikisinden beter. Birinden beter de bulur. Onun ol yaşlar, yatmemeler, aydınçılar eyle beyle bulur. Hudayet haklasın. Yani yürek bronç deme. Sapara. Şey kurtulur. Ben siz şu tayda duruzlayın sebebi neme Taşa gidiyen mi? hava yok taşa gideniz yok o çaltı gideniz. O suratlardan hava iyi gitseniz edil düşünüklü olmaz. Bu tayda doğru suratını verecek ol ya. Hava yine ben şu tayda ekranda görünüp duran şahıslar hava şu adamlar bir ara gelenden sonra Niyaz'ı o diktatör edip bilýärler de neticesinde şonu görkezjek bolýan yine kaptalında da o döredicilik adamlar var. Paralel gidýär bu işe. Yani yine Saparan, Aydan Ava, Murat Garrif, Oncuk Musayip var. Yani beýleki o misal üçin goýuldy olar. Onu köpelip bilersiniz. Näçe döredicilik adamlar var olsa şoldur. Yine şolaryň hemmejesi Niyazfı o diktatör edýärler, öňe çykarýarlar sahnanyň öňündäki bir kukla görnüşinde. Yani arkasında giden bir nemeler var. Iyip duran o neme var yine Açırsov'dan başlayan aşağı nemeçelli. Sonra onu yetiştiren adamları paralel görünüşte de döredicilik adamları var. Yine Sapara'nın yankı aytjak bolýan zadynyň gysgaça nemesi şu. Temine ben şu tayda yine de bir neme koşmaçı bir dat koşoyun. Şu 94. yılın 29. iyuluna çendi. Yani köşkün iktisadi gücü yoktu. İktisadi gücü ne vardı. Aylıklarından başka iş satları yoktu. Yani 94. yılın 29. iyuluna çendi. Yani iktisadi güç
öňçülüň elinedi. O şular o şonu almak üçin yani bize de öğrettiler. Bir de ayırdılar son da öğrettiler. Biz vakak onu öğretilerim işler yoktu da. Biz onun üstünden yani öğrendim. Öğrençülük yapmalı da. Onu bir katı o düşünüyordu. Onun şonu şotayık sıyırttırıp bulon eline yani kapital geçti de. O pul geçti. O pulu bir yeri uyuşurdular da. Bir demeden çıkarıyorlar. Adam yankı devlete halka peydalı olsun diyen baydak şıgarın aslında ne diliyor da hem de yankı şıgarı boğudur danin arkasından maksat başkadır. Sonra yankı paydı elliğini işten ayırdılar. Beni işten ayırdılar. Nadar Toyluğu'yu hemen Nadar Toyluğu'yu orun vatanını. Yankı şu iki tane Doğu Ministerstva başına alırlar da. Etatı büyücünü alırlar. Yani nemeden iktisadiyeti kuruyur dediyen orun vatanını ayırdılar. Ne adını bilem o yaş olan. Yine demetliyordum yani ayrılanına bir ullukan oğurluk odur budur hiç adam yok. Aytam övülüp demedilen yala edip ayırdılar da. O işleyenini biliyor solun yönü su da atlar da sizden bu nakartını bir şeydi ayırdılar da. Yine ben devam edeyim Sapara Şutay'dan. Yine şu aktörler yani şahıslar tapağı yok gelip gidip bilir yani roller birdir yani sahnanın arkasında var ondan sonra paralel bunları gidiyen döredicilikler var. Yine şular Niyaz ve yani birinci diktatör dörediyorlar. Yine devamında da yine şunun yal bir neme var. O birinci diktatör dörenden son yine ildeşler ikinci bir paralel açıldı bu tayda. O ikinci paralelde de o jurnalistler ya da şön yal bir haber veren ulgamlar var. Bular näme işe yaradılar? Bular hep yurdun daşında hareket o çıkmasın deyip o 30 yıldan beri yurdun daşında qaravulçuluk edip gelýärler. Yani yurdun daşında çıksa o birleşeli o gelin gidin ya da şu planlarını bilip o satmak nemesinde ne diktaturany şu şekilde qoramasa o yine simbolan aydalı birinci diktatör Niyazov diýeli. Şonu ýaly edip goraýarlar, yani aslında tutuş sistemany goraýar bu adamlar. Bir Niyazov goralýan ýaly bolup görünýär. Yine aslında Niyazowyň hiç bir öneminin ýoklugyny ine şu taýda görürsüňiz, ine dowam edeli buna. O Niyazov ine haçan da gerekdäl bolan wagty ýa Berdimuhammedow getirdiler. O Berdimuhammedow getirdiler, Niyazowyň o kellesini uçurdular. Hemme kim bilýär Niyazowyň öldürilenligini. Yine diktaturany yine şunu ýaly görýän. Niyazov gitdi, ýöne daş döwründäki şol personajlar diýeli, aktyorlar ýa-da. Şolar öňkülüğüne bar, o dowam edýärler, entegem yine nowat o Berdimuhammedow gelen wagty. Indi Berdimuhammedow çalışylmaly. Ýöne Berdimuhammedow çalışylmaly üçin daşyndaky çykyp biljek o hareketlere öňüne almaly. Bular şolur wagtyň özünde. Näme diýerler, häzir ünüs berýän bolsaňyz bir giden döredijilik işgärler, sunat işgärler diýip o näme diýerler, o hormat hat ýene bir zat o ýa-da TikTok'da, Instagram'da has o öňe çykjak bolýarlar ünüsü bölmek üçin. Beýleki tarapdan hem ýurdun daşynda yine bu jurnalist biz o bu deyip halkın ünüsünü bölüp hareket edecek adamları hapalamak bilen meşgul bular. 30 yıldan beri bar yine pikir edin näçe yıldan beri hareket yoktu. 2 yılın içinde hareket çıktı. Buların birden möwje alıp neme oldular. Bir böyle apostoner oldu. Yine bir böyle apostoner jurnalist oldu. Şonyal nemeler ýöredýärler.
ya da yine Azatlık Radyosu ýaly pasif goraýjylar bular. Yine ýokardaky ikisi ýaly görnüşleri var. Olar aktiv goraýjy, diktaturany goraýar. O Berdimuhammedow goranok bular bu adamlar aslında. Azatlyk Radiosu hem yine pasif goraýar. Nädip goraýar? Sesini çıkarman ýa-da gerekli şahısların sesini duyurman. 30 ýyldan bäri edip gelýän mesela iş var yine Sapar aganyň o siyasi reforma etmeli diýen sözüni hiç haçanam ekranda berdirmendir. Kesýän ekenlerde şol edil neme boljak ýeri adamlaryň o junk diýip o ýüregine oturup biljek sözlemleri kesip aýrýan ekeni. Ondan soň bolar bolmaz o adam görnüşinde radioda çykýan da hiç bir many bermeýän şahys görnüşinde. Yine şunun ýaly bir o neme var, sistema var 30 ýyldan bäri. Yine bizim şu sistemany o çözýäs, nädip işleýänini we buna şol wagtyň özünde de halka o bildirýäs. Wagty gelberdi sebäbi bizim hem işlerimiz soňuna dogry gelberdi. Hem ýurdun içinde den bir o ütköşüklüğün o boljanyň nemesi görnüp urady. Hem halk tarapyndan hem şu diktaturanyň öz tarapyndan hem boyundan alyp urady da. Bundan soň sistemanyň ütköjeni. Ýöne bu indi soň däl, ine dowamly, göreli dowamında nähili diktaturaň döreşi entek bitmedi. Ine diktaturanyň o döremegi üçin bir tarapda ine şu çep tarapda görýän demäňiz var. Sistema var, şahslardan meydana gelen, ýani sahnanyň arkasy, ondan soň paralel görnüşde döredijilik işgär, onuň paralel görnüşinde ýurdun daşynda jurnalist diýip o aslında diktaturany goraýan o sakçylary we merkezde de o kukla görnüşinde ulanylýan diktatorlar. Ve bunun edil karşısında sağ tarafta da o sowatsuz ýa-da jahil halk diýip biljegimiz bir nemäni döretmeli. Ve üns berýän bolsaňyz Türkmenistanda bilimi düýünden ýok edildi de. O şu näme üçin ýok edildi? Çep tarapdaky topara o hyzmat edip bilsin ýa-da sesini çıkarmasın diýip ýöreýte sowatsuzlaşdyryldy. Şonuň üçin hem ýene görýän suratyňyz var. Şol surat meydana gelýär. Yine şu iki taraf, yine çep taraf ve sağ tarafın netijesinde ildeşler yine diktatura diýip bilýän sistemamız meydana gelýär. Yani diktatura diňe o zulüm edýänler däl, o zulümi kabul edýänler hem bolmaly hökmen suratda iki taraplayındır diktatura. Yine näme üçin iki taraplayın diýär Sapar aga. Yine şu sistemany alyp o Germaniýa baryp oturtsaň Germaniýada näçe gün ýaşar diyen sonra ýazdy biz elmudama. Ya da iň berkisi Türkiýe getirsen Türkiýede de şu sistema ýaşap bilenok. Diýmek bu sistemanyň garşysynda bir sowatsuz halk bolmaly. Ine şu halkyň hem sowatsuzlygyny bilmeli. Yani ine bizim edil şu zatlary keşf edişimiz ýaly halkym o sowatsuzlygyny bilmeli. Şonu bilmese bir yere baryp bilmeýär. Yani ýalňyş adamlaryň o izinden gidip bilýär. Ine diýen 1,5 ýyldan bäri diýeli. O özüne jurnalist we o Gurban ula garşy diýip tanadýan jurnalistler diňläp gelýärler-de. Yani şu wagtçaly ýöne diňlemelidiler, ular diňlemeli, görmeli. Ondan soň biz hem şu zatlary çykaryp bilmelidik. Öň çykaran bolsak, bular hakyky ýüzüni görkezmejekdi. Yani hakyky ýüzüni görkezmegi üçin näme? Ýene bunu şunun ýalak görüň ildeşler başyndan näme gaýtalap o görüň o hasam näme bolar ýaly soň Sapar aga bilen biz şu daşyndaky nämäniň goraýjy sistemany edýän işi barada görüň etmekçi bolýas şu wagt. O ýuwaş-ýuwaşdan şoňa geçeli Sapar aga. O Kemine nädip bastyrylýar, nädip ses çykmaýar, nädip ýok ýalak görüň. Diktatura ýene de bir aýagyny aýtmadym, gorkuny nädip salmaly? Gorky ýuwaşlyk bilen salynýar da. O ilkulak ýa gorkuny kabul edip biler ýalak oň altyapy. Yani
başta neşe öğrettiler. Katı aktif. 96. yıllardan başlap neşeneme başladı. 96, 97 şu yıllar mevcuriyatta. Yani Türkmenistan'ın harc ediyen demesi ben şu vaatlar hatap ediyorum da. Yani eşek bilen yani terketten geçip narkotik getirip üstüne deriyalak derler bazıları. Minimum yani kepede bir konteyner neşe bardatı gelmeliler. Yani şu neşe keşleri üstün etmek için. On bağlarından türme çendi alırlar da. Mektepten te türme çendi. Yani bağların nemesini bilin ettiler. O bir onun ikinci neme kaptalını paralelini korkum gerek de. Şu vat triye için atu cedatını ilk euro derler sonra atu cedatını iyi derler. O triye katan çeken nemeden atu cedatını şu yıllarda nümle adam atılandırdı. Şu vat Türkmen halkının hiç nemetinden yadına da düşen nokta. O da korkuyun bir formatı. Hem türme hem atlıyada. O ikinci nemeti son bunu yani daşına da adam çıkıyor da. Şu daşına çıkanlarına daşına da şöyle arası bilen yani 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 futbollu yani sportta çiğstirişik değil ya da zaşita var. Zaşitanın arasında aratılayıcı neme. Olurken görünür yönü yani kapçı alak da yani bir adetten naşarı. Ya ekstremal nemeler bağ olsa şunu informasyon veriyor böyle küçükler düşünemeden o kendine bile diktatura söğüp görün adam böyle gerek var yani nasıl bu ağaç nemeleri duydur biliyor da karşı tarafı ne şeyleri diye bir son korkuyunu has nemetme için bekletme için bir şertve gerek de. Kulat düşman gerek, o düşmanı yatıyorlar. Yani ben çok düşmana katıp yani kavat geliyen emekenimde. Ben şu taşına itip şey çıkarırların etatı ve düşman esasya korup çıkarıyan ekenlerde. Olmasa bir lokan düşman olma potansiyeli mi? Bilmedim, mene uğramı olur göründürler de. Onu şey çıkarıyorlar sonra başkalarım oluyor. Giden ulu demeden yani ben Türkmenistan bilenler başkalarım yani beş oblusu orta beşinde de hem bir yerde yiyip çıkıp yani çakmış yani kıyı verip kıyı alıp yani kınemedik kardeş olup demedik görülün yani universal internasyonal başkalar da hem hem ılımlı bilimli soğutlu herkes böyle Hüner'in iyiyeti gelen nemeti. Ondan şunları alak demeyene halkın nemetine yani onurgotunu halka güvedip nemetmeli. Ondan kömüğü ya da neme taçustuya koruyunu hiç kim barma diyalak etmekler. Şunu şey etsek şuları nemeden sonra bir neme diydirmeliler böyle halka. Öyle taşın içinde de şunun alak nemettiler de. Öyle neme göz örtülü. Yani utanın oklarım adamlarda nemet de yok kendine. Ondan bundan ben tecrübem ulu yönü yani bir duygu sömürmezlik için nemet yok da kendi ağlat görüm yok da. Yani eyleklen duygularını oynap nevtin ağrıyan alak neme nemeni bir halat görüm yok. Çünkü kendi dile de alam yok. Yönü hem besini şu pratetler yaşan adam maşkala o yetkisini çeken adam ol bu da atlan hem becetli ürünleri oldu da durmuş öğrettim bana o başka yönü bunu ne için aydiyan bana nevtin ağırtın ya neme tacileniye ya burada atlar nemettin bir manidaydı mı yönü o siz
şu ýagdaýa nädip ýeterinizi düşünmeniz üçin men bulatlary çekdim, ben başkalarym çekdi. Onu hem bir şey görendir, görmedik. Gören nädir ol ikinci mesele ýöne şunu adamlar beğenip dururyalık ýagdaý döretdiler de. 25 noýabrda şol neme yani ýuwdaşyny bolanda heşelle hak toy tutan adamlar var da. Onu hem jetin bilýärdi. Şolary ýanky bir terrorist gerek de. Şonu ýahamalylar da. Şoň ýatamaga kömek etdiler de. Bizim onu halk düşmanı bolup galdyk. Ödüm nefa agyryp jaň edip o geçmiş olsun diyelim. Sen bolun näldip mingur adam tanıýar da. O ýöne eludadan ýa kömek edene beýledi dursun. Onun içinde de şey diýerler bunu. Daşında da şunlar da. Ben maşgalam yani misal üçün ben gıydым 5 ýyl göz tutduğumda enesi bilen ýankı enesi ýaňy öldü de 100 ýaşa öldü. Şoň bilen o da şo wagt çekden näçe ýaşynda 90 ýaşynda boldy. Şoň 5 ýyl marda öýünü gapdy milisiýeli sakladylar da. 5 ýyllar. O da ýaş gyýyp Badara de yararlı nemer yani sapravajda dedi ya. O taşa çıkarmaya da nemeti yok. Şol ýalak nemede. Şonu o Azatlyk radiosunda aýtdym Sapara. Ýene uly soraýyn şol o Azatlyk radiosunda aýdyldymy? Şo ýyllar. Yok. Habar berildimi meselem iň azyndan? Yok, kullokan o zatlar bizim başkalarımız bilen Azatlyk radiosynyň kämir işi ýokdy. Yo şu getirjek bolýan ýerim ine passiv goramak yani diktaturany passiv gorayan bolsaň näme edersiň sesiň çıkarman goşulman durarsyň. Goşulman durýan ondan soň ine ýokman ol gyýryp ýanky näme goramallar ýanky etmelilaryň etmesenem sesiň çıkarmanam gorap näme dip bolýar da. Şolong nemetini yani jo gorkuydu o şunu boynunu oňurogda da hiç kim o şunu hoşar çıkmaz diyen düşünceni milletin beynine singdirmeliler. Onu sen hoşar çıkmasan kesin çıkarman otursan senin adam bir diyen adam bolýan da. Ne bizim başkalarımız yani birine işalyanlardır. Şu atları senin şonlarla. Familyasy yklim bolanlary mı? O yklim bolsa salamlaşmalar bolýandyr. Adyny agdamak gadagan. Şey diýerler, ne ejem bakyr näme ýa şu turstavel on çündäk jaýdan çıkarýarlar da milisiýeler, nemeler, ne prokuratura milisiýa. Men ejem bili yaralı olup neme de Kalyatka'da ödüyorak bilen oktu da şo döwürlerde. O şonu Kalyatka'dan bermeýän Kalyatka'dan düşürüp yani jaýdan emedekler çıkarýarlar. Yani salatlar taşynna onu gardaýda emedekler çykýar da. Onu daşa çıkanda da daşarda da gar ýapdymy, ýaş ýapdymy öýlýär da sow. Onun gyýlar haliyet neme geçe haliyatlar onu ayırıp yok şeyli yürü emedekle diýip. Türkmen sallatlar. Yani onun içinde şu sallatların şu barda apattan erwort görünürüm vardır. Onun bilýän ben ýygyny ýarym ne. Onun bir iki komşu jaýda bir ýerden bir komşu jaý tapýarlar şu taýda. Ece mesele diýerler de. Gyýyplar. Ýöne
Padiyevin plaşatkasına birlikte koyuyorlar. 24 saat 300 men Padiyevin yemetinde yani lesniçi plaşatkada o Gorya yani gecemi. Onun ketelliye doktor yeme diyorlar onu doktoru öğren okul. Çağırmak kadar yani doğumlar var, kardeşler var. Onları öğren okul. Ölünü de haram ölünü yala öldü görülü. O şu doktor Mehmetmen 4-5 yıl şeyle oldu da kendine. Onu ağacı atlar bunu Mehmet'e oturmak demede onun ölünü de inni Zalimalı. O Zalimala giden yani çukurun almala giden yiğitleri o tutup batıptırlar da. Yencip onu Mehmet'tirler. Şu gıyılar kanak gıyıcığın var şöyle zaylattırdı. Da. Yani bunu halka görkezmek için korkun ne eylek bol yani karşı gitsen sen ne edip bileyen dedi demetme için ediliyor da bu zatlar. Bunu düşünen ben. Yani o hareket etsen o yekavalyan o seni yok ediyorlar maşkalan bilen bile. Yok. O şonun yalı hemen verecek oluyorlardı. Şonun için ama o köp adam sen koşulma o işin olmasın diyen ne mani çıkarayan olmalı. O öğretme için ediliyor da. Ve o öğretme için bir primer gerekti. Şu primeri ne bizim maşkalamızın üstünde oynadılar da. Ondan sonra gavat gelen yeri vardır. Daşında da tezini çıkaracak oradan sen oğru. Ben deme, şunu oraya alak deme deyip o tağmanam iş edip batıyandırlar. Görmüyorsun yani. Şu geç dakikalı. Benim için ağrını tutamam. Allah Murat. Murat o. Bunu bir hammama verip hammam oğlu yatamalı lebe öyle. Şular onu bilive diyorlar ya bilmeyen diyorlar mı? Yani o da atlarına giyirmiyorum orada. O bilive denene de bilmeyen nedenlerine de bu evliyan da bunu da hatta. Ya öz ağzıyla aydıp doğru kığbanın papkasını çelli görüp bilen olsa kimsen kığbanın papkasını görer el demek senin şolardan biri ol yani. Ya da Türkmenoğlu'na yazan mail adresi var sen aşkavada varsan o bizimkiler senin işini görüyorlar deyip demek bu adam o aşkavatta kimi olup bilir bir adamın işini görer yani. Kığbı olup biliyor da. Şonu bil bağlayan olmalı. Onun nemetinde de itin nemetinde nemeleri yoktur olun yönü şu ödü şu arkasında şolur bağımı kan bağ deyip o ödünü şolur yalak neme veriyendir. Olmasa ne pokoya yalar bunlar. Ama güce hizmet etmen nemeleri bu. Kesel oluyor bunlar. Kadar bağ kadar da iki çay bahaları var. Öd profetiyetinden ya da adam kâsilinden yükünden yani kığba neyme deyip bunu bunları mertebesini kaldırıp görmedim değil mi kendinden? Yok biz onu gördük kığbı değilen kurama o düğünden işleyen ok öz aralarında da ananşan oklar bizim adımız tutmanı öz aralarında o korkup gören kurama ne edip bize karşı işleyecekmiş olan bir soralı işareti yani içinde o bolup biten zatları görüp bilyas da gözümüzle hem gördük. Kığbı değilen kurama yok. Sizin o imonunuzu, telefonunuzu dinleyip gören adamlar ama yok. Bu zatların hem mesela mış ve yalan. O yalandan ibaret. Kompetensi yok. Ne bunlar şu bilimi targettilerden. Yani bu ben misal için jurnalist olsam ya da döröcülük adam olsam şahsiyet olsam gözümüm. Şimdi şu atlara şu bedeli var da yitleyen adam. Şunu analiz edip o bir yerde olmasa bir yerde o adım aytman pseudonim bilen kitap yazardım onu yazardım da. Ben yani şu demeden kalanda çörük yiyen adam olsam. Yani adam olsun diye diyenler, o Türkmen olsun değil, adam olsun. Şunu etmeyenin hiç sattığını, yani
boyun almalı bolýan da, gitjek ýerim ýok da. Şoň üçin düýün men nemede de biraz nemetdim şulary o ýenleri içenleri harap bolsun diýip hakykatdan hem şu halkın betbakçılığının etaati nemeleri, mimarları, arkitektorları, yani düşünce nemeleri şol adamlardır. Burada edip ya etmeyen. Etmeyen emmeden de şu da. Yani neticeni şolur yerde. O etmelerini etmeden şolun işlediğim şol oluyor da. Yani korku nemesi şo taýdan gelýär. Bu sebäbi 25-nji noýabr nemesi korkyny dolu jemgyýetiň içinde oturtmakdy. Olam mine kynansak da sapara sizin esasan sizin başgalaňyzyň Yok başka da var. Bizim başkalarımız da başka da başkalarlarken yönümün yani farklı bilen son ödünden demediyen de yaşan adamda o beylik başkalarlarım iyidir değil nasıl bırakın başkalarım şeyde oluyor bir değil başkalarım sonralar yine cumayefler var o lonkum sonralar yani içinde avat kalanım var biri. Bizde de minister şu hiç tatbim edilme şu katgen gördüm. O bizim or dairasına çendi Mehmetlerde. O ben yani arada spite korkuldum ne çamaşkalı. Yürümotu maşkalı. Onun köpütünü yani şiddet bir tapar yıllar bir tapar yarım tapar görüyendir ne görünendir. Şolara çendi yettiler de. Ellerinden cahillerini alıp nemelerini alıp o yine şu cahil meselesine gelsek yine şu azatlıkta işlep çıkan adam o 2 san, 3 san, 4 san, 5'e çelli o öýü bolup bilýär. Özem o şäherin merkezlerinde öýüleri bolýar. O nädip bolýar ýene. Sene bir habar eden o it öldü pişik öldü deyip habar edýän onun garşylygynda da 3-4 san öýü alyp bilýän bolsaň bizem bolala. Doğru değil mi yani? Yok bu Mehmet diktaturadan yani kazanç eden adam tanı katı kendir Türkmenli. Ummatı kendir o sebebi bu da ekliyor da Mehmet pul ne şu atki yağday vardır. Ne ödünü hödür edip görün kendi şu at. Her tütlük Mehmet biri yani kaç vatalga alacak bolup ediyendir. O da şolary alık adamcık performansdır. Yeni biri yani şuna men täsir edip bilýän ýyme nemesine uğruna yetjek bolup o pul berýär da. Şey demet helak bolup göründir. Var hemmece bir görüp oturýar da. Kemine men 30 ýyl bulary hemmece tiýinlak geldim. O men şulary yani öwrenşim ýalyk men bilmedim başka ılımlı nemelere kendi olur yalık dalanam deyem kem diyen. Şu ne öğüdüm yani öğüd nemelerine de öğüdler düştüler de. O düşündürünü fevvel bilimi yok ettiler de. Bilimi şu yok ediş bedelinin muhtarına şular göz önüne getirmem bilyenlerdir. Ne ben düğün nemede de aytdım. Biz ekranın ağrısında bilim mağarada köpden beri işlek gelýär. Şu ılım yani profesyonel nemetinden başka şungur hatap kitabı var da kemine. Han nemetinde. Ne Türkmenistan'a ne 94 ýylyň statistikasyny bilýänler. Yani näçe statistika yok. Şoda bir ullukan torugdur. Onun yokdugynyň sebäbini ben aýdyp beren boldum şonu onu orta çykar. Ne şu wat yani 10 klasi bu toryan 7-nji tani 110 bin. 110 bin. O şoň bir 10% ýokary okujagyny diýip 10 bin. Nemetinde.
Son bir kanak demetini açtılar, var 12-13 bin var. Yani şu birin dövrümüzde 10 bin, 11 bin student okuyor yani kendine. Kalan 90 bini yani orta profesyonel nemeleri alya kalanam toğusu galyada. Şunlarla olmalı. İni yılda 100 bin, 110 bin utoryan olsa şu adam şu 4 milyon 4 milyon 300 neçe bin adam var da yani ila tani. Sonra şu 6 milyon yerlerde 6 milyon orada yem var. O ikisi olmasa da bir bütün onun yedisi yeni yala köpülüyor da. O şolong okuçu tani 1 milyondan geçiyor da o klası yüzde köpültüm. 1 milyon oluyor da. Öyle onun mektep yaşına çenli yasın tadik demeler var. Onun bir okuyucular var. Şu okuyan demeni bilim demesini cemlendi. 1 milyon 800 milyon adam oluyor da. 2 milyon oluyor. Yani doğru okup nimet görün. Şuna gerek volümün tani. Yani sadikten başlayıp yukarı okuyacağına yani ılımın emelerini seninle 225 milyondan 250 milyon şimdi yani profesyonel muallim gerekli. Tek yani üniversitedeki boşun tiyerlik kapasiten yılda 10 milyon neme alyan oldu. O şunun hem beceri bu torun diyenin 5 yıldan 10 milyon spesyalist çıkıyordu. Şeyler mi? Yılda 10 milyon spesyalist neme. Şimdi şu 225 250 milyon muallimi yetiştirme için ne şey gerek ne? Şunu böldüm. 20 yıl gerektir. 20 yıllanım koy. Ne burada adı yıkmak katı antattır. Yani dikeltmek katı kıyındır. Yani 20'li ehli yani yukarı okuyucuların hemmetini dine muallim tayinlemek için veren de 20 yıl gerektir. Onun için neden incineri yetiştirmeli, başka da atlarım. Muallimden başka işleyen adamı yetiştirmeli. Ne o? Onun nemeden de 30 yılda da öğrenin doğal bolun o. Bu muallimlerim sen hem değerini yetiştirmeli. Mecbur. Muallim nemeder yalak okul bitirdiler. Yine bu nemedini yani manat bilen ya da bağlık bilen yani milyarlar nemedi bilen ülker yalağım değil. Ben yani görücülük ya da şu yalakta atlar bilen meşgul olan adamlardan şu yalak metelen gurulunu karışayanlar elimde ama 30 yıl karışık geldim de şu atları düşünen yani düşünüp bilecek yani cemiyeti düşündürecek adamları ya o İmormanla ten demen yani ekrana çıkmalı ya da adın yazıp nemetmeye kırın tutmayan olsa da yani biraz geçecek adama yolken şu atlar hiç bulmadı da öyle Türkmen'in betbakçılığın düğümü şu ılımı yok eden için yani burada var yani yok eden için. Biz bunu yine Türkmenistan'ın içi için ne diyese yani Türkmenistan ehli Türkmen ulusunun merkezidir. Bir o vanak Türkmenler için hem kadram yetiştirmelidir, muallimim yetiştirmelidir. Onları okutmalırsam İran aklarım şunun alaktır. Türkmen devleti olayan olsan, hem ekşinin ata vatanı olayan olsa, şu moral yükü ve üstüne almalı mı? Elbette almalıdır. Onun hatap kitabı olmalıdır. Onun altyapısı olmalıdır. Yani altyapısı şu bilen adam, muallimleri tahinlemaktan geçiyor da.
Ne 30 yılla yeden dağıtları şu. Bunu milyarlap pulçuklayacağın yemeden dedi. Sen onu tiyidleştirin bilen o. Çözüm var mı? Elbette çözüm var. O daşından dünyadan alarsın. Sen dilin bilen ok olun yönü. O sen dil meselesini çözmedi ol ya. Ne? Bunun eden dağıtları. Bunu azıcık yaz. O mutlaka beren ok ya beriye. Şol realak hikaye bilen geçtiler ne bulur. Yani durmuş ondan nuvarat değildir. Şimdi şulon iyidini düzeltecek bolsak. Ben öyle yani küçücük bir problem anayttım da. Alım hiç değil olun bu. Yani bundan çözüldük kıyınarak meseleler var da. Şöyle olmayayım dedi. Bakın zıbetmeyin. Ne? Yani şu atlar var arada burun ne yaş olunur. Eşitlik miydin veya eşitleyen bir yerlerde? Yok sapara bu zatları o aytsalaram belki düşünmezdik şu atlar. Kızıklanmalı. Hem aydılan ok. Bunun üstesine de Türkmen hem okap veren bir millet olman son. Yani gözlesen taplayan olmalı bu zatların emmecesen. Yani oku yani eyle beyle dik geçerler olur. Şunu ne yönü demesi yani hata kitabı da altyapı. Yani teknik tarafı. Yani profesyonel tarafım değil. Neme var yine sapara okuyalar da esasen şu diplom almak için okuyan bir bölük var da gıynasak da onu açık aydıvan bilirsin yani. Postsovet nemelerinde, respublikalarında okuyanlar diplom için okuyalar o hakikaten bir çungur bilim almak için değil. Şonu yalp krediyen olup bilirler yani bilimin berilen yerini bilen gidip görüp deneştirseler şonun yal değerliğini o görüp bilirler. Yani şol bolsun ya da beyleki bilim beriyen yerindekilerin bolsun hatta diplom alıp o nemetecek diye de Türkmenistan'da o işe girip işleyecek edil neme yalak limitsiz bir işin cenneti mekani yalak bir neme hıyalına geliyor yani Türkmenistan'da oğlu görüp bilen oklar. Görüp bilen oklar. Cemine bunu yürütü etmedik olsalar böyle kıynaşlı olmadı. Bunu bir taraf yürütü etti. Yani bizim Türkmenlerimiz şu atları düşünmeli. Yani düşünce nemesi yeten ben bilimim var, alımım var, düşüncem var deyip görün adamla yani katlanın diyelim. Yani ben inteligense, yani ben plan, ben döröcülü adamı deyip fikir edip bilen adamla şu cevapkarşılığına kılardır cemiyet için. Şunun cevapkarşılığını almasalar cemiyet kalan ne nerede varsın bu? Bu zatların çözülmeler bir yerlerde. Birileri tarafından. Yok hem kim hudanı günahkarlayarlar sapara. O daha gelip daima mümkün oluyor Türkmen için o kerede oturuyor da yanlış yanda atlarını görüyendir. Doğru adını verirler elimden. O ideyen de atlarını görüyendir. Kavri ediyen de atlarını o hudayı hiç o adam o dünyada da başlamaz mı kannen? Ne? Bağ oldu. Sapara. Onun şu cahillik indi şon nemetine girdiler. Bu cahillik bunun üyelerine diyetti de. Şunun çözüp bilmeyen meseleleri var. Bunun İslamiyani yani emelerinden ne? Nemeleri, akılları yetin o, düşünceleri yetin o, bilmi, ilmi yetin o. Köp ilmi tanrılar. Üstüne de dine şotayık varıp yani kadın etmeliler. Başka düşüncem yok mu kan yani? Pullun başka. Onu ne yankı sistemi çökün son yankı
oňurgosuzlar peýda boldy da. Yani Türkmenin oňurgosy beýninde bilen ýok bolup gitdi diýe-de bir arkadaş. Adı dogry diýe. Oňurga da ýok. Näde Türkmenin şu nöçeni getiren zady Türkmenin oňurgosydyr, onurdur. Türkmençilik diýilýändir. Onun nam nişan galdyrmady. Adyny ýatlaýarlar Türkmençilik diýip käbir ýerlerde bolýar. Ben Türkiye'deki yani yukarı ödüpeli adamlar o kâsinin üzerinde taranlaşan da oldu. Şimdiler oğuzlu geldi. Yani Raşit Meredve demedik diye adam. Ola hakik oňurgosuz ýöne. Beynisi bilen gidenler yeka oğurgu da değil diye de yani iş adam say diye onu bir batı doğru tespit. Separa nämäni o görkezip bildikmi kan diýen men şunu täzeden gaýtalap bereýin. O soňundan goşulan ildeşlerimiz üçin bu schema nämen schemas diýip bilerler. Şonu gaýtalap bereýin ine nädip nämetde. Ine ildeşler Açyrsow diýen bir adam. Ya ilk başta nämen başladan şu. Soň ýanyna Hram, Jadanow, Umnow ýene bir zatlar bar. Esas bu ikisini çekýär, ondan soň ine şu görýän aşagdaky adamlarymız wagtyň geçmegi bilen bolýar bu zatlar. Birden bolan zatlar. Ondan soň ne döredijilik işgärlerine alýar, o Niyazowy övýärler, o aýdym aýdýarlar, goşky düzýärler. Hatda Niyazowy yazıcı, yazar, o goşky şahyr, o näme aklyňyza gelip bilse, o beýik etdiler, o Türkmen baş etdiler. Ine şo zatlary ine şunu ýaly öğretdiler. Ondan soň näme boldy? Ondan soň o Niyazow ýa-ni diktatura, Niyazow bir diktatordur, ýani diktaturany öňe çykaran bir şahsiýet nemesdir, kultudur. Öňe çykarýarlar. Ondan soň buňa gelip biljek, daşyndan gelip biljek, ýani daşyna çykan türkmenler o birigip şu diktatura garşy görüşmesin diýip ine ýurdun daşynda da şu görýän paralel nemelerimiz var. İkinci paralel döredýärler, ýani radiodur, oldur. Azatlyk radiosyny ele geçirýärler, ýani nämäni görkezýän ýalak bolýarlar, o habar berýän ýal bolýarlar, ýani o taýdanam we bu taýdanam. Bunu ýani her kimin demesini ýagnyny dogry goýmalylar. Bunu ýani pasif yani üçüncü nemedeki blokdaki nemelerde Mawa. Sahnanyň arkasy ýani bir ýöneköý bir halkyň görüp bilmejegi. Yo, protezi bilmek için, koordinir etmek için yani şonu gerekli yani kriyelse mündürmek için sen biri yani apartener karşıdaş olsa sen şu karşıdaş bolon şekilli bolup şoň bilen bile protezi regulýr etmeliler. Dost düşmanlar diýerler. O düýpli zatlara yetmeliler. O ýüzle deme yani status quo diýilýär-de. Şonu gorar ýalak yani üçüncü planda arkadaşlıklar da. Gorajylar. O ine şu sistemany ine gurandan soň ikinci diktatora ne döredip bildiler-de netijesinde. Niyazow ham aýran ýene özleri. O sistema otur yani Kur'anly yani bilmedim. Saylanan adam yani. Melek bolup gelenem bolsa. O şo bolmaly ki sistema şol onu edýär. Onun adamın bir nemesi vardır. O bir belli bir neme çenli yani inci götürýändir. Soň inci götürýänler o näme pikir etýärini neme derler. Ne şu wagt Kur'an bulyň funksiyasy yani ekranyň öňünde bir yani ýazylyp berilen zady okumak, onu dolam okap bilen ok, onu ýöne şo bolýar tebebi yani daşynak swetler, hallar, nemeler yani neme berýär-de. Şol o yani döwletiň işi yani önümçülüğün işi nemesi onu ne akliyet ya ne mümkünçülüğü var o ne de onu ettirirler. Onu bilýän bolýar.
Şoň üçin şol ýanky senesini taýinlap berýärler taknany. Şu taknada o neme diýär? O kätede yani halkam görsün deyip eylek çıkarıyorlar. Onun bir adım korku olsun deyip bağırlarlar, nemeler, telekran itilleri öňünden yolları yugdurup o köçe adamları çıkartma, nemetmen, neme demetmediler. Şov. O şov, korku nemetmediler. Adamları şov nemen tingdirmediler. Şurada güç var. Güç var nemetini elimde mi berip durmalılar. Ondan ol ministerleri de atlar yığınlarına da yani şolama götürlerini dep görülür diýerlerdi akranaları. O minister götürüne edip diýen. Karnını çekip karnına dep görünüm ma diye. Eğilmeli yerine eğilmese o yengedine berýän yerlerim ma diye. Şov yönü deme ne Türkmenistan şey etmiyor ya. Hawa, ine Ağırtının aşağından hemmeler akıp gitti. hawa. Skemi işlet bu. Hawa, men bu taýda bir zady ýatladyp geçeýin sapara. Hawa, ine biz diktatura karşı görüşýäs. Biz diktatora karşı däl, ýani Gurbanullaha karşı däl. Gurbanuly bir kukladyr, bir diktaturanyň önümidir. O indi diktatura näme diýmek bolýar diýip sorasaňyz. Bir tarapynda jahil halk var, bir tarapynda da o şu jahil halky sömürýän bir sistema var ine sağ tarapynda görýäniz. Biz hem diktatura karşı görüşýän bolsak, diýmek o çep tarapdaky o zalim sistemany ýok etmeli. Beýlek tarapdan hem sağ tarapdaky jahil halky o täzeden bilim bilen tanıştyrmaly. Sowatly etmeli gepin gysgasy. Ine şonuň üstünde işlemeli. Ine bizim şu işimiz şu taýdan dowam edýär. Şu zatlary ine aýtaly, ýani Azatlyk radiosunda geljekde gaýdyp. Azatlyk radiosundan o dinlediňizmi? Belki o aýdyp geçendirler bir gezek öňrek o şunu ýaly nemeler barady. Ýani Azatlyk radiosundan gelip giden adamyň sany sajagy ýokdur. Ondan bilim Neme onun tamad edip görmeliler. Birinciden Türkmenistan radyosu. İkinciden on kim pul berýän bolsa o muzykadan şolary da kal dedi. Pulum kimde köp o pulum kimde köp diýip sorap biler. Ýöne Türkmeniň başga ýanky rupur mümkinçiligi ýok bolmady. O şu internet çykýança bolmady. Diňe bir neme bolansoň bularam şonu peýdalandylar da. Bir neme onuň siz köýü werin, nemedi werin, gaýdy werin, ýöne neme planka var, şundan geçmeliler, ne şu temirler gozgameliler. Şu adamlar şu taýda görünmeliler. Şu pikirler şu taýdan geçmeliler. Galan nämetden ediberin. Siz neme gahrman. Ne şonu alak neme ben ne şu bilýän zadım bar şu an. Aýda oturan zatlarym bar. 25 ýyl, 20 ýyl bundan mowsum bilýär. Vekin durdu, ýaşdym, energiýam bar, öwrenip bilýärdim, görüp bilýärdim. Şu bilýänlerim köpüni bilýärdim. Ýöne indi şunu şu ýagdaýyny bir näýlek ýagdaýdygyny halka düşündirjek bolýar. Halk şunu belli bir hemejet düşünüp bilmedi elbette. O mümkün näle. Ýöne kritik maatlaty bir belli bir möçböri şunu näde ýetenine düşünmese şu millete kömük edip bolany. Men şonu düşünýän. Şoň üçin hem käkelä oturanmyz käbir zatlaryň çuňrak içine girecek bolýar, käbirleriň göwünde de diýär. Ýöne halk şunu ýödi. O belli bir gatlak, yani kritik matta diýär. Düşünmese şunu näde edip ýetendemiz, şu oýunlaryň näýilek oýnalaryň. Men misal getireýin de deňeşdirip bereýin. Korrupsiýa we näme diýýärse. Ýöne ýanky şu okuw meselesini alyň da. Şu ähli korrupsionerler hemmejetin bir ýeri boşun. Şonu onu köpöldüm. Ýanky bilim demesine ýetki vardır. Şoň %1 däldir.
Deňeşdiren de şeýit deňeşdirmek. Yüzde birem değerler. Ki ana bir çıkıdadı adamın üntünü şota etmemedi. Şondan ağınlık geçirmelilerle. Yani bu bilmem bir değerler. Bu başka da bundan başka da nemeler var da. Yani düýüplü dağıtılan hiçbir yerinin goloyunu baran değerlerler soğum cemiyetin pikirini farmiravat edilýändir. Yine kemiğine yer ver. O Muhammed Kowi. O bir Avraylı, bu da Avraylı. Bu arası adam, o bir yerde hapa adam. Ya, hapar yervede adam. Ne şu demeni cemiyetin beynine tingiriyerlerde. Ne ben terörist, oğru, yenileme, öyle ben tanıma mümkünçülüklerim yoktu. Onun demeleri yok. Kıbının papkası gelse tanaya da. Ne görün adam, ne nemeden adam. O benim onun özümü aklayacak olup ortaya çıkmalmışım. O özüm ne için aklayayım? Onu şon ettirecek oluyorlar da. Ne diye yani geç takıl var. Ne şunu yani ben tanav edeyim şunu. Bir tada ne veriyendir? Bir befid vardır. Ne? Bunun et görüşü şol ötünç doğru yani ne mi ötüncü ne mi değil mi tek ötüncü. Onun şu birleştirecek ne mezmungen bir saatte ver şunu koordineye etmeli. Biz ne mi kirlendi yerini taptık. Sizin şu cağa cüyücü kelleğiniz bilen nemeden dağıdığında biz düşünmeyendir yani. Yani şular bilen yani kerhanede oturan yalak, son işker yalak, sonra bilen bile yani moral var adı gurrun etmeli, ahlak var adı. Kerhanada mı? O. Kerhanada o iş yöremez ha. Yani şu ettirecek oluyorlar o birleşeli, nimeteli. Kim ayrıştı? Biz sizinle hiç var. Ayrışan yerimden yok. Sapara onda yuvaş toplayıversem böyle ya. Böyle Geçip duran. Düşünüklü oldu mu kendi yani ve iyileşlerimize de o diktatora ne edip o döredildi. Yani bir tarafında diktaturanın cahil halk bolaymalı soğutsuz yani ona mürüyte soğutsuz ettiler de. Yoksa yine bizim iyileşlerimiz gelip okuyalar hiç yani Türkmenistan'da biliyorsunuz ya hiç bir bilim bir nemi alıp bilecek yeriniz yok. Yani şu tarihe gelip bir iki yılın içinde daşarı yurdun okuyucularını geçip biliyorlar da. Yani şu derecede o yiti zekinleri var. Yok genofon var, yeğenlerine vırdatlar var, o tür olmadı bugünleri yetmeliler. Yönü onu dahil eden, onu düzüdü onu. O yine o da belli vakti çenli, yani bilim almayan vakti almadan, yaşın geçen son onu sana. O neme olmuyor yine biz şu nemesinden o tutup bildik, o yine şunu koyuvermeli değil. O daşından yine diktatura hükmen suratda goran aymalı yine ildeşler. Ben diktaturanın o daşında koruyucular deyip o köpay diyatık yani şunun nemesi şol. Bar olyan. Katken adam çörüğü yendi. Ya o katken adam çörüğü yer o görünüp dur. Yani şunu bilmeli o diktatura elmidama özünü koruyandır, korumakçıdır. O diktatura da o Kur'an oğlu değildir. Kur'an oğlu diktatördir. O diktatura sistemadır. Kur'an oğlu yine ortaya çıkaran diktaturadır. O Niyazov ortaya çıkaran diktaturadır. Bundan sonra yine birini o ortaya çıkarmakçı bolyanam yine diktaturadır yani diktatör hükmünde. Ya biz bu sistemani o
bilmesek şu zada şu sistemanın barlığını bilmesek o täze Türkmenistan'ı o gurup bilýän däldir yani gursaňam o täze Türkmenistan ýene-de o açyr soýalyk o alt aşakdan o çökertjekdirler. Bu zatları o bilmeli, şoňa görä-de nämäni almaly, öňüne almaly we halk düşünmeli. Iň asasy o halk şunuň ýaly sistemanyň barlygyny düşünmeli. O şu ýagdaýa getirilenliginiň o arkasyndaky sebäbiň o şu sistemanyň o sebäpkärligine düşünmeliler. Esasy o bilmeli zatlarymız bu. Ondan soň o sapara o ýapylyş etmänkä o onluklar barada edip geçeli. Ine halkymız, ýyldaşlarymız o biz näme hereket etmeli, indi haçan hereket bolýar diýip soraýarlar. Ine onluklar halkyň o taýýarlanyp biljek iň uly hereketidir. O öýjüklerdir bular. 10 adamdan iň köp 10 adama çelli bolmalydyr. O iň ýakynam o garyndaşlarymyz bilen o bile bir ýerde saçakda oturup iýip içýänlerimiz bilen dowamly düzmelidir bu 10 nämäni o näme işe yarajak? Yani 10 adam bolduk, toplandık, indi näme etmeli diýmeli däl. 10 adam görünüşinde pikir alışverişleri o düýpli dowam edilmelidir. Edil wagty gelýänçe. Wagty gelenden soň ol 10-10dan pikir edin milyonlarça adam bir wagtyň içinde hereket edip biljekdir. Gaty mobil o nemedir bu? Guruluşdur. Şonuň üçin onluklar gaty möhümdir. Ýyldaşlar ayaklanmak üçin, herekete geçmek üçin halkymyzyň Onun yine de bir ýatlatmaly zat bar da. Indi şu diktaturadan nemlenen gatlak bardır. Yani gatlaga döndü de. Şolar ödünü gorujak bolup o islenlik nemäň içine girip bilýändirler. Yani derin hamilyon ýalak olaň bar aladasy ni ödünü goramakdyr. Ne Berdimuhammed ýeki olar däl. Berdimuhammed öňünde duran iň uly mesele ödünü hem leweresini goramakdyr. Ne onuň yani şuları ýok etjek tuğrunäki adamlar ödüm tohum bilen ýok edýärler. Ödüm dayanıp ýören adamlardır. Birini ýarymny ýa çala ýankytdyk bolun ýene de bir kana wady. Bular aýlgançdyr. Ne iň soňunda şolar halat etjek bolup şu Berdimuhammed bir sığınmadylar. Evet, iň soňy adalatly suud şolardan rekimliler, demeliler. Bulun oyunu şolar ýalak oýnar ýa-da. Yani ýasy ýok etdiler. Oğlu ýededen nämeden bilýän adam barmy? Yani ýedine bir oğlu galdy da. 20 ölüm şona bilýän adam ýok. Ne yani bu bulat çalışanlar şey edip çalışýanlar. Bunu Berdimuhammed'in özü bilýändir. Sebäbi nädik gelen bolsa şey edip gider diýip bir yani bu nemen tebii kanuny bardy. Nädik gelen bolsa Berdimuhammed nädik gelenden biz biraz bilýär. Şey edip gider. Kanun şonda alakda. Hawa Berdimuhammedow hawa suwda özüni tawşyrmak amatly diýäňizde. Ýoksam tutuş o tohum tiýiji bilen yani diktatura özü ýok edi. Hakykatdan ýok diýerler. Ol beýan nemeleri. Hawa bize ýöne Berdimuhammedowlar diýeri gerek. Sä eden işleriniň nemesi bolmaly da, referansy bolmaly da. Onuň o jany bilen demesi bilen işimiz ýok. Ýöne o döwlet möçberindäki eden jenaýatlaryna o jogap berip bilmeli bu adamlar. Ýöne bulun eden zatlary ol Berdimuhammedow nemedäl. Bu adamlar yani eden adamlar nemeleri bellidir. Ol köpüsini bilýär. O gidlenýänlerine men tek orta çykarar. Ne
Ben halkı yakmalıyan yerim yoktur. Şuları yakmalıdır. Yine şular in hoplu nemeli. Hemen aşağıdan işleyendirler. O ikinci planla. O onu görecek manam yok. Bolya kemin ustayda Bor kutorulur. bor. Aha, bolya sapara. Arkadaşlar tavuğu İyiceniz rahat bağırıp olsun. söyleyeyim.